habardar bolun. Şular yana akida idelerimiz batıl bolup duran zamanla şular yana devreye gidip de akidatını batıl edip gelip vaktin devreye gidip dersin. Şolan akidasını öğrenip dersin. Sen kellana şeyler bir akidalar koyup dururlar. Sen bitade gelip Bukhara'dan giren ulamalar ba inheme pirlen zattan ba inheme ulamalar bitade ders berip otuyla barakım yanına ahunlarda ya tazir biraz nimidanın Pakistan'a gittik ya Hindistan'a bir de şu form yolları propozdiler. Şu form yolları aytdiyanlar bir de. Ya Resulallah diyağatın kafir bolyan diyerler. Peygamberin kabrini ziyaret etmeliler, sadaka vermeliler, dua etmeliler deyip aytdiyanlar. Ne acaba şöyle bizim akidamızdan doğru okuyamay? Ya okuyanak bu gelip sorar aklada bile. Bir kere aytip bizim ulamalarımız zatı bilmeyemiştik. Bizim ahullamız zatı bilmeyemiştik. Bir tane dine girdik, tane İslam'a girdik deyip o kefir aytdiyanlar. Nauzubillah. Muhterem Müslüman doğanım, hormatly täçmän tana, sen bir ak yürek musulmanlary ki öýünden dinan oglaňyşondan gidip dinimi öwreneýin, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah men düşünmän aýdypdyryn. Gidip şunu men düşüneýin, namaz okuyanda düşünmän okuyan, gidip men şunu düşüneýin, 40 fardymy öwreneýin diýip gidip teoriýaga, din diýanaty öwrenip, gapy aýlanyp bir amuzeşe dini suratynda şon bir bernama gurupdylar ulamalar, jamaat tebliğ ady bilen. Sen şeýle bir ak gülekli adamlara şu form dil ýetirmekdigin, musulman doğanım senin meniň sen başyňa şu dünýede musibat getirip beti. Sen Allah taala tawfik bersin, bular haýty bir beddua eder, haýty bir gargyş eder musulman doğan bir musibatdan hali edir. Uleyle hayır ha bolup adamların gözünden düşüp barakym. Şu form aýlanyşyp beren adamlara senin dil ýetirmekdigin musulman doğan meniň gatýanyň musulman doğan. Sen keşiňe gidip göreňak, baryp göreňak. Aka sen näme diýip bir heftäň içinde sen gurrun geçýärsiň. Sen munna golla sen daş çöwründen görmän adamma därsinde. Sen gelip bir heftäň içinde gurrun beýle üçeripdi barakym. Sen şu toratynda bir barakym. Yaman ady, yaman awry, yaman ýagdaý Allah tebarek we taala ýanyna ödüňe barakym suratynda sen barakym taýýarlamaklyň musulman doğumyň bir gatýanyň. O tam ýöne bir başa musibat getirmän galby musulman doğan. Muny görmeli bolar geljekdi. Ondan sonra sen sen pir diýip duralaň barakym bar. Sen şolardan soramali, şolaň ýanyna bar musulman doğanım men başda da aýtdym. Sen şu ulyl pitin türkmen sahrada. Sen bir dene pir menip duran, murşit menip duran, taqdim menip duran taammit imeýän ahun getir. Bizim sirgimizde imeýärler elhamdülillah. Ýöne şu anamet ýan adamlaryndan ödüňiz pir, murşit falan diýip duran adamlaryndan getir. Biz şonu murşit tutjak edimiz. Sofyň üçin logmasy dogry bolmaly. Logma dogry bolmasa sofsuzlukdan peýda ýok musulman doğan. Neteň namazyň kabul, neteň aradan kabul, neteň zikrin kabul, neteň tilawatyň kabul, hissanyň kabul. Awwal başdan logma dogry bolmaly iman etiqatdan toğra. Keger iman etiqatdan logma dogry bolmasa sen müň bir çäbelena Peygamber sam aýdypdyr da bir adam eşşat agbar diye tasçaşygy ýüze başlar wet weýran gum ot musafirata gidipdir, musafirinde duasy kabul ahy. Peygamber öýde aýdypdyr şunu. Otam şonu ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi diýip aýtýar. Men diýär duam kabul etdi Hudaýa ýalvar diýär. Peygamber şunu näme dua kabul edilmeli şunu diýär. Anna yustajabu lahu. Näme kabul edilmeli? Min iýen haram, içen haram, geýen haram. Näme kabul edilmeli diýip aýtýar Peygamber. Wagty logma dogry bolmasa musulman doğan meniň hiç wagtda bir pirçilik, bir tawabatçylyk balyp barýan tertip musulman doğan derdi degmeýär. Mawlud hany kese şoňkun mantagada ýoňanygy Hanefi mezhepde ýok hatda. Şeriatda mawludy murawwaje bir hiç umman ýok da musulman doğan. Siz muň üstünden nagadar ha pul gazanyp, nagadar ha suratynda barakym bir harj etdirip milletiň üstüne. Şu suratynda siziň barakym milleti günä käsir okmaklagyň meniň gaty bir ýanyş ýani. Sen pirlerin üstüne barmaly, gadim akylyň üstüne barmaly, ulamalyň üstüne barmaly. Sen pir diýip duran haram edip musulmandygyň bir näze şoň pir diýler. Haram akıl çekdirýär. Tamam musulmanlaryň öýlerine giripdir, bir gapdalyň Qur'an ýazypdyrlar, bir gapdalyň akid ýazypdyrlar. Şondan bereket gelýär diýip bollar. O bileşini gödäp durup bilen dagdy. Bileş şondan çyn barakym şunu mezbur bolup barakym suratynda aýtmaly bolýar. Hatda şu ýakynlykda da öýdesen. Taammiyet näçe bolmalypdyr bilýän şu mantagaň pirleriniň birini. 7 bolmalypdyr. Delil näme hazahun ipdirler mu? Taqdirden delil näme? Asman 7 tabaga, bu da 7 bolmaly. Yani şu da delil hemen öýde ýany. Hani Qur'an, hani hadis, hani icma kıyas. Aslında bular dursan meger bir mujtehid mi? Hani Hanefi meti? Ýöne öýde ýandan öýdüň jeleseyi
Sahanranende gözüm bilen gören adamda Mevlut Hani'den çim ödünden çim Kur'an'dan delil getiriyorsun. Taammetin çim delil getiriyorsun. Erti kıyametin Allah Teala hem cevap verir. Müslüman doğan. Men vagan taň hayır ha. Sen alıp baryan tertibinde Müslüman doğan. Sen çyndan tövbe etme bolýar. Sen çyndan öwrme bolýar. Hatta ýaqylykda da ha Türkiýeden bir ýere gelipdir. Palanyň agtygdyr, çawlugdyr, Allah bilir bir zenana gelipdir. Evet, nägadyr bizim Türkmen ilimi taada, oşulan taadalygynyň suwsat edilýär. Gelipdir şu adam bir bilmeýän haýty bir Hudaýym benden kewşini mi? Bir dadan birden alyp gelipdir. Şonu getirip suwa dolapdy. O hem şu suwdan tamam heleýlere bir liban bir däne susuk bir dap berip oglany bolmaýan, gyýdy bolmaýan, palan müşkül bolmaýan, her gaýsy 50.000 tümen, 50.000 tümen üstüne pul dökülüp filmi var zan doğan musulmanlar. Şeyle bir ýagdaý aşyňa näme diýmen? Kim etýäşini? Kim etýäşini? Ada ahon edipdi. Pir men edipdi ola, murşit men edipdi ola. Bir adamın kewşini getirip suwun içine dolap, haýty bir gaýşyny getirip suwun içine dolap, Türkmeniň sada milletine şoň suwuny içtirip oglanyň boljak goda, gyýdyň boljak goda, palan boljak goda. Şeyle bir da şeriatda nerede var musulmanlar? Şeyde bir horafat eke, siz gelip şu peygamberin sellesi bilen, takkalını bilen, doğanını meňdesde geyip, şu formu öz araňyzda ýedet ýardyňyz. Hormatly täçgonda huntany, men fakat diňe sen aýdamak, sen bilis etmenler nädersiň? Ýöne tenşi, biziň tyrygymyzda Wahhabi diýip duran adamlar bilen sen bir hatda. Welenki siz hemmejeňiz bärde bir birbiriňizde bilmeýän muluj jehri bolmalylaryňyzy öz araňyzda dawalasaňyz da, emma şu bidegede galanna hemmejeňiz aglyňy biriktirip gurdaljak galak barahyn dopla salýar musulmanlar. Şeýle bir hurafatny burada alýar diýme hajahun. Dost şu filmi koyup ver millet gözdesin. Şeyle bir zat bir Türkmen ilin arasında nereden getir musulman doğan? Osamda yankımen öwrläp öyle kemaytýan men, o da biz tünkü ýetirýärler. Biz zaten aýdyp da batamdaga. Biz şu suratynda şu milletin arasında şu jaýat çekdi oturup nakşyla şeýtýärler diýip. Ödüňiz bir tertip durýardyňyz, bir CD urýardyňyz. Bir daraň diýen talýardyňyz musulman. Bu mejbur aýtýarsy zatlar. Goýda şu yankı filmi. فرش التراب